Aşgabatda senagat harytlarynyň bahasy ýene-de ýokarlanyp ýurduň daşyndan import edilýän önümler ortaça 50% gymmatlady. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary bu gymmatlamanyň esasan adamlaryň günnelik durmuşda sarp edýän hemiki erginlerine, ýagny gapgaç we kir ýuwjy serişdelere, daşyndan pastalara değişlidigini aýdyp, munyň harytlaryň ýokarlanmagy bilen baglanşykly şu ýylyň başyndan bäri bolan ikinji wakadygyny belleýärler. Daşyndan pasta varsın, pes sortu, olar 6 manat, 7 manat fevral ayının ayağına, yine mart ayının başından olun son daşyndan pastanyň özüm pes sortunun bahasy 12 manatdan ağdıra bahadan satılýanam var. Ol esasan şu pastanyň agramyna görärak gymmatly. Ya olmasına kağıt platensalar var. İksan kağıt platensalar yerleşerler. Olar ýylyň başynda 8 manatdy. Soňra fevralyň ortasynda bahasy 15 manatda galdy. Indi şuň kunsol 21 manatdan satylýar. Dip bazardaky harytlaryň bahalary bilen ýakyndan gyzyklanýan Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Şeýle-de ol kir ýuwýan maşynlaryň hapalanyp hatardan çykmagynyň öňüni almak üçin niýetlenen kalgon atly hemiki terişdäniň 500 gramlyk gutusynyň ýanwar aýynda 17-18 manatdan, fevral aýynyň ikinji ýarymynda 23-25 manatdan satylandygyny, häzir bolsa 30-32 manada ýetendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Söwdegärler bu gymmatlamanyň sebäpleriniň daşary ýurtlardan harytlary getirip yerli söwdegärlere paýlayan firmalaryň indi önümleriň bahasyny ýokarlandyrmagy, dollaryň gara bazardaky narhynyň barha gymmatlamagy bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Ýatlap geçsek şu ýylyň başyndan bäri Türkmenistanda şol sanly Aşgabatda azyk we senagat harytlarynyň bahasynyň gymmatlamagy indi bir näçe gedek bolup geçdi. Fevral aýynyň ikinji ýarymynda Lewap welaýetinde käbir azyk harytlarynyň bahasy ortaça 40% gymmatlady. Şondan bir näçe gün öň bolsa Aşgabatda daşary ýurtlardan import edilýän senagat we käbir azyk harytlarynyň bahalary ortaça 80% ýokarlanypdy. Fevral aýynyň başynda daşary ýurtlardan import edilýän süýtgatyk önümleriniň bahasy 100% gymmatlan bolsa, azyk harydy etiň we hojalyklara getirilip berilýän plastik gaplara gaplanan agyz suwuň bahasy hem ortaça 30% ýokarlandy. Şol bir wagtyň özünde Aşgabatda we ýurduň dürli sebitlerinde un, şeker we ösümlik ýagy ýaly käbir azyk harytlarynyň gytçylygy da dowam edýär. Munyň bilen bagly ýurduň döwlet dukanlarynyň öňünde uzyn nowatlaryň emele gelýändigine Azatlygyň yerli habarçylary we çeşmeleri aýdýarlar. Gal berse de şu aýyň başyndan Aşgabatyň käbir döwlet dukanlarynda adam başyna günnelik satylýan unyň, şekeriň odol ketgitlenen çäk möçüri hasem kemeldildi. Mundan öň her adama günne 5 kilogram un satylan bolsa, ol häzir 1 kilograma çenli kemeldildi. Özgedende şekeriň möçüri 1 kilogramdan 500 grama çenli azaldyldy. Bularyň ählisi Türkmenistanda benziniň bahasynyň 50% gymmatlandy. Dollaryň gara bazardaky narhynyň 13 manatdan hem aşan döwründe, şeýle-de ilata 25 ýyl goloý wagt bäri mut berilen hyzmatlaryň ýatyrylmagynyň bir näçe aý soň bolup geçýär. Türkmen häkimetleri ýokarda agdalan gymmatlamalar barada häzirlikçe ilat köpçüligine maglumat bermän gelýärler. Türkmen mediasynda bolsa ýurtda azyk bolçulugynyň üpçün edilýändigi, ilatyň bagtyarlyk zamanasynda ýaşaýandygy barada reportajlar görkezilýär.